وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. وفرعون aytdi öz qawmlaryna yaxşı bilýän sahirlerini we jadugerlerini men huzuruma getirin. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. Pes wagty ki jadugerler gelenne Hazreti Musa şolara aytdy, "Nämäni getirip taşlamakçy bolsaňyz taşlaň" dedi. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. Pes wagty ki sahirler özleriniň jadylyklaryny ortaga taşlanlaryna Hazreti Musa aytdy, "Bu siziň eden işiňiz jadylykdyr" diýip. Tahqiq Allah tebarak ve taala şonu tizlikde batil eder. Çünkü Allah tebarak ve taala fesad etýänleriň işlerini dogurlamaz. وَيُحِقُّ اللَّهُ الْحَقَّ بِكَلِمَاتِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. Ve Allah tebarak ve taala hakkı sabit eder özünün emri bilen, egerçe günahkarlar yaman görseler-de. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. Pes Hazreti Musa'ga hiç kim iman getirmedi, meger öz qawmy bolan Bani İsraillerden bir näçeler iman getirdiler. Firavundan korkyan hallarına ve Firavunun qawmlarynyň korkyan hallarına, şolaryň habardar bolmagyndan ve azap bermeginden korkup. Ve elbette Firavun Misr'in yurduna nihayette galip ve mutekebbirdi. Ve şol zulümde ve fesatta hatta naşanlardandı. وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Ve Hazreti Musa aytdy, "Ey qawmum, eger sizler Allah tebarak ve taalaga iman getiren bolsaňyz, pes şoňa tewekkül edin. Eger musulman bolup Hudaýa teslim bolsaňyz." فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. Pes Musa'nın qawmlary aýtdylar, "Biz faqat bir Hudaýa tewekkül etýäris. Perwerdegara, bizi şu zalim qawm üçin azap berýän jaýlary etme. Yani şolaryny bize musallat edip, şolar bize azap bermesin. وَنَجِّنَا بِرَحْمَتِكَ مِنَ الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Ve bizi öz rahmetin bilen kafirlerden nicat ber. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى وَأَخِيهِ أَن تَبَوَّآ لِقَوْمِكُمَا بِمِصْرَ بُيُوتًا وَاجْعَلُوا بُيُوتَكُمْ قِبْلَةً وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. Ve biz Musa'ga ve Musa'nın doğanı Harun'a vahyettik ki öz qawmlaryňyz üçin Misrda öýlerini hazırlaň we öýlerinizi kıblaga baktırın, oşonda namaz okuyin ve musulmanlara necat bilen ve nusrat bilen ve cennet bilen buğuşluk berin. وقال موسى ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا
ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. وموسى aytdi: Perverdigara, tahqiq sen Fir'auna we şoň gowmuna zinetlenmäge wasailler berdin we her kısım mallar berdin dünýä hayatyna. Perverdigara, şolar sen ýolundan, ýani dinden, imandan ýüze vurup gumrah etýärler. Perverdigara, şolaryň mallaryny nabud et we galplaryny daşýan gaty et. Pes olar iman getirmediler ta güýçli azaby görýänçäler.